Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin we'l aqibetu lil muttaqin. Wessalatu wesselamu ala rasulihil amin Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Allahumma weffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh we ma yesluhu ahwalahum. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Ilahi ente maksuduna ve ridake metlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve marifetek. Allahy Züljelal Tebareke we Teala Tekaddeset Esmauh barçamyzyň etýän taat we ybadatlarymyzy we haýrat we ihsanatlarymyzy we çekýän zähmetlerimizi dini-diýanet ýolunda we öý-içerde etýän muhabbetlerimizi Öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin we hemmämize Barça musulmanlar bilen iki dünýäde saadat we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin. Ýa Zal Jelalym, Ýa Ýaradan Kadyr Gudratly Jepbar, Ýa Ýaradan Kadyr Gudratly Jepbar, armanda goýmagyl Ýa Zal Jelalym. Nebsimiň räýinde keremli Gaffar, Fermanda goýmagyl, ýa Zeljelalym! Meni nebsimiň däni fermanynda goýma, häý-höwesimiň yzyna düşýän etme. Saklagyl gaýgydan, gamdan, mähnetden, Haly goýma dünýälikden, döwletden. Naumyt etme şefaatdan, rahmetden, Dermanda goýmagyl, ýa. Jalalyň. Tenim dertli kylma, özüm-de gallaç, Göwnüm giň et, goýma aç-u ýalaňaç. Zalyma duş etme, namerde muhtaç, Gam mende, gam mende goýmagyl, ýa Zeljelalym. Aý-a Kadyr, senden gudratly kim bar? Aý-a Kadyr, senden gudratly kim bar? Keremiň güýçlüdir, günahym besiýar. Bir zalym guluňda eýläp giriftar, Heýranda goýmagyl, ýa Zeljelalym. Magtymguly, şer hem bolsa şe'ninde, Haýra döndär, arman goýma janynda. Dünýe ahyr dost-duşmanyň ýanynda, Şermende goýmagyl, ýa Zeljelalym. Hudaý tebareke we taala bu Magtymguly kakamyza-da jezaýy haýyr bersin, wagaan ki gowy Goşgulary goşup däni biziň ygtyýarymyzda goýupdyrla Hudaý Taala jezaýy haýyr bersin iki dünýäsini abat etsin Inşallah bir gije sureýe Lehebi aýdypda eşdireris terjime we tefsirini emma çonki muň içinde gowy gowy we süýji süýji kyssalar we hekaýatlar kän bolansoň munda inşallah iki jelesede aýdypda eşdireris hem bir jelesäni şo sureýi Lehebden Gaýdyp aýdarys enşalla hem indiki hepdäni şu sureýe Lehebden aýdarys. Karyşan bir tilawat edip bererseň. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet ýeda Ebi Lehebin we teb. Ma agna anhu maluhu we ma keseb. Seýasla naran zate leheb. We imraatuhu hammaletel hatab. Fi jidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Salamat bol. Biz Sureýe Leheb Mekgeýe Mükerremede nazil bolupdyr, Pygambarymyz Mekgede wagtynda, özi-de bäş aýatdan teşkil tapypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet ýeda Ebi Leheb. Helak bolsun, gurysyn Ebu Lehebiň iki eli. We tebbe, we helak-da boldy, gurydy. Mä agnä anhu, peýda bermedi şoňa, baýytmady şol Ebu Lehebi, mäluhu we mä keseb, malu-mülki we kesbu kary. Saýasla naran, Içdi çikin şu Ebu Leheb jähenneme girer, zäte leheb, heýwere bir şolewer, bir ýalynly, türkmen şole, şolewer diýjek ýerine ýalanly diýýär, beter ýalyny kän. Wemraatuhu, Ebu Lehebiň zenanysy-da jähenneme girer. Ýa-da bir tefsire görä, Wemraatuhu hammalatel hatab, Ebu Hene, ýaňky Ebu Lehebiň zenanasy odun göterýändir, hizomkeşdir we bir tefsire görä-de şugullyk etýändir, jasusdyr. Fi jidiha hablum min mesad we şu Ebu Lehebiň zenanasynyň boýnunda hurmaň gabygyndan örügli bir tanap bardyr. Bu sura fakat şu Ebu Lehebiň, Ebu Lehebi betbagt, ki iki dünýäde har-u zelil bolup-da, hem bu dünýäde, hem o dünýäde har-u zelil bolup geçen adam, şonuň özi we zenanasynyň däni hakynda inen sura. Fakat şolaň ikisinden gürrüň berýär bu sura. Ebu Lehebiň Adyny eşidýändirsiňiz, Ebu Leheb diýýär, Ebu Jehl diýýär, Ubeý ibn Halef diýýär, ki Pygamberimiziň ulukan duşmanlarynyň biri we ulukan ezýet berýänleriniň biri, birisi Ebu Leheb. Ki hä, şoň däni lä'netiniň hakynda Hudaýtagala bir surany nazyl aýlandyrypdyr. Ebu Lehebiň esli ady Abdul Uzza. Taryhda bellemeli gürrüňlerimiz Inşallah şu gije aýdarys. Ebu Lehebiň esli ady Abdul Uzza, Uzza-da bir botuň ady. Şo zamanada botperestler botlara at goýýamyşdyk, Uzza, El-Lat, Menat, ki Kuranda-da şu kelemeler gelýär, botlaň ady şy. Abdul Uzza, Uzza diýen botuň bendesisidigi. Ýöne Ebu Leheb oň lakaby bolýar-da. Bu Ebu Leheb pygamberimiziň-de öz emusy, bileje agasy, dädesiniň dogany. Ýöne öň çaga Ebu Leheb beter pygamberimiz bilen arasy gowumyşdyk. Pygamberimiz heniz pygamberlik berilmeginden öň çäk, meb'us bolmagyndan öň çäk, ki hemmämiz bilýäs pygamberimiz 40 ýaşynda pygamberlige ýetýär, 40 ýaşynda pygamberlik berilýär. Şondan öňçäk Ebu Leheb pygamberimizi beter gowy görermişdik. Heýwere arasy gowumyşdyk. Hatda Ebu Lehebiň bir üç däne ogly bar. Biriniň adyna Otbe diýýär, o biri Otaýbe, üçlenjisi-de Muattib. Üç däne Ebu Lehebiň oglanlarynyň ady şy, Otba, Otaýbe, Muattib. Pygambarymyz bilen arasy şygadar gowumyşdykke, Utbe bilen Utaýbany öýlendirjek moga hiç kimiň gyzyny alyp bermeýär, meger şu pygambaryň gyzyny alyp berýär. Pygambarymyzyň Ummy Külsum diýen gyzyny Utbak gelip alyp berýär, bagyşlaň, Rugaýýany Utbak jüfleýär, Ummy Külsum diýen gyzyny-da Utaýbak jüfläp berýär Ebu Leheb. Öz oglanlaryna pygambarymyzyň gyzlaryny alyp berýär. Bes şu gadar ýany arasy gowumyşlyk. Emma Pygamberimiz 40 ýaşa ýetýär, pygamberlik berilýär oňa. Pygamberimiz pygamberlik berilenden soňra öňçäk çonki heniz bir yslamdan hiç bir isi ýok dünýäň ýüzünde bir sirren mahfiýana gelip däni däwet etýänmişdik pygamberimiz dini yslama. Birki neferiň ýanynda aýtýanmyşdyk, gulagyna aýtýanmyşdyk. Namazyny, ybadatyny hol gidip bir dagda, garyň içinde etýänmişdik, halka kökezmellälerdenmişdik. Onuň şuforyň birki neferden, birki neferden musulman edip ýören pygamberimiz. Şondan beýläk pygamberimize pygamberlik berilenden soňra Ebu Leheb içgaralyk etýär, hesadat etýär, hesudy etýär ki pygamberimiziň pygamber bolandygyna. Pygamberimiz üç ýyllap sirri we mahfiýana dine dawet etýär. Ol garaňkyda, gijelikde, halwat ýerde, şu gorum ýerlerde dine dawet etýär. Üç ýyl geçenden soňram Hudaýtagala tarapdan bir aýat gelýär, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, We enzir aşiretekel akrabin, Gorkuz sen öz ýakyn hanawadaňy diýýär Hudaýtagala. Pygamberimize dessur gelýär, Indi sen diniňi elam et, dini gygyr, aşkar et, öňçäkde öz hanabadaňdan başla diýipdir Hudaý Tagala Pygamberimize. Şondan Pygamberimiziň awwel eden işi Safa dagyna çykypdyr. Safa dagy deke Inşallah Mekgä gitseňiz we ýa gidenle görendirle Merwe Safa diýip däne iki däne dag bar hajylar şo ikisiniň ortasynda ýörtýär. Pygamberimiz şo Safa dagyň üstüne çykyp-da, Eý, ähli Kureýş! Eý, ähli Mekge! Ýygnanyň, ki Hudaýtagala tarapdan men size bir peýamym bar, bir habarym bar diýýär. Şondan adamlar öz işini, kesbi-karyny goýup barýarlar, üýşýärler we Bu Muhammet näme diýjekka bize, näme habar barka? Onuň üýşenlerinden soňra Pygamberimiz aýtýar, Eý, ähli Kureýş diýýär, Şumada çenli meni nä formadym tanydyňyz? Taryhda bilmeli gürrüňimiz-ha. Gowy dykgat ediň. Şumada çenli meni Muhammedi näjere tanydyňyz diýýär. Onam olar aýtýarlar, Hop, seni bir emin tanydyk. Dogry, kefinde sözünde ýalan ýok, bir ynamly adam tanyýas şu bada senden diýipdirler. Onam Pygamberimiz aýdypdyr, Eger men aýtsam şumat şu dagyň aňyrsynda bir goşun ýaty, bir leşger leşger ýaty, ertir gelipde size hemle etjek bolýa diýsem ýene-de siz Pygamber ýa-ha Muhammet ynamly, Muhammet kefinde sözünde ýalan ýok diýip ynanarsyňyzmy diýipdir. Adamlar diýipdirler, Eý, Muhammet, diýipdirler, sen, eger şol goşun, serbazlar şumat hemle edip başlady diýseň-de biz ynanarys diýipdirler. Şol şumada çenli sende ýalan ýok ahyry, biz senden ýalan eşdemizok şumada çenli diýipdirler. Onda Pygambarymyz aýdypdyr, Eger meni rastgü tanaýan bolsaňyz, bes, ynanyň we iman getiriň, ki men Hudaýtagala tarapdan sizlere pygambardyryn, sizlere resul we ilçidirin we siz, Bu butlara ybadat etmeden aýrylyň indi, gaçyň, geliň Hudaýyň ybadatyna diýip-de Pygamberimiz şo äwwelinbar da'wat etýär dine yslama. Emma Pygamberimiziň äwwelin da'watynda äwwelin şahsy ki şoň aleýhine çykýar Ebu Leheb. Ebu Lehebe betbagt, ki Kuran onuň betbagtyny sabyt etýär, Saýasla naran zäte leheb, Içdi içgin oda girjek, jähenneme girjek, Kuran syrahatyn aýdyp dur şoň jähennemidigini. Şol gelip däni Ebu Leheb Pygamberimiziň ýanyna gelip, Haý Muhammet diýýär, eliň gurysyn diýýär. Subhanallah. Eliň gurysyn eý Muhammet diýýär. Aýa şunuň üçin däni bizi işimizden, kesbi-karymyzdan goýduňmy diýýär. Haý, adamlar, pytraň şu Muhammediň töwründen diýýär. Bi magam isleýär, ryýasat boljak bolýar, reis boljak bolýar biziň başymyza. Pytraň muň ýanyndan, durmaň muň kefine gulak asmaň diýip-de adamlar çaşyryp, özi-de ellerine daş atyp Pygamberimize däne atmana durýar. Taryhda sebt bolan gürrüňler şular. Pygamberimize daş belläp, Pygamberimiziň däni endam-janlary mejruh bolup, hatda mübarek eginbaşy gyzyl gan bolýar Pygamberimiziň. Şoňa Pygamberimize aýdypdyr, Seň eliň gurysyn, ke bizi şu şu zat üçin däni işden alyp galdyň diýipdir. Emma ol depede Hudaý Tagala öz Habibiniň şu forum sögülenligine durup bilmäpdir. Hudaýtagala, Tebbet ýeda Ebi Leheb, Ebu Lehebiň öz iki eli gurysyn, helak bolsun Ebu Leheb, we tebb, we helak-da boldy diýipdir Hudaýtagala. Heniz inşallah tefsiriň ahyrynda aýdarys Ebu Leheb näforum bolup, nagadar horluk bilen har-u zelil bolup dünýäden geçýänligini inşallah aýdarys elan. Şondan soňra Ebu Leheb beter Pygamberimiz bilen edawaty we bogzy köpelýär. Hatda Pygamberimiz nirde gelip dini dawat etjek bolsa, başga obalardan Mekgä her näme etseň bir tejaret jaý müşrik, Mekgä kän tajyrlar başga-başga ýurtdan gelýärler müşrik, Pygamberimiz şolaň ýanyna baryp-da şolar dini dawat etjek moga, Ebu Leheb ýanlarynda gelip däni bu däliň kefine gulak asyp ýörmäň. Bula öz atalarynyň, kakalarynyň dinini ýitiren adam bu. Muň bu däliň kefine gulak asmaň diýip, ol gelýän kerwenleri däni pygambaryň ýanyndan kowup goýberýärlemişdir. We hatda Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem Käbä gelip namaz okyjak wagty. Äwwelin barike Kaba gadam artyp däni şo tarapdan namaz okyjak diýen wagty öz sahabalary bilen öz hüjresinden çykyp däni daşaryk ugrýarla Käbä garşyn şonda däni hemme adamla Ebu Lehebiň ýoldaşlary we Ebu Lehebiň özi ellerine daş alyp şol peýgambara sahabalara garşyn belläp atyp agaç bilen urup Eli bilen urup, adamlar şeýdip Pygamberimize dokulýarlar. Sahabalar-da, Wakan Hudaýtagala olara ulakan saadet bersin, Pygamberimiziň daşyna aýlanyp, töwerek daşyna alyp däni, gelýän daşlar Pygambere degmesin, bize degsin diýip däni Pygamberimiziň öňünde seper bolýarlarmyşdyk. Şeýdip Pygamberimiz Käbä baryp äwwelinbar namaz okaýar. Öz Hudaýynyň ybadatyny hemme halka kökezýär. Men buta ybadat etmeýän, şu Käbäniň eýesi bolan Hudaýa ybadat etýän diýip yglan etýär, aşgara namazyny okaýar, bilim bar. Emma Pygamberimiziň duşmany beter köpelýär. Öz hemsaýasyndan tut, famil garyndaşyndan tut, ondan aňyrdan tut, beter Pygamberimize edawat we bugz köpelýär halkyň arasynda. Pygamberimiziň bir bäş däne hemsaýasy bar. Gowy tanaýalyň. Birisi Ebu Leheb, ki Pygamberimiziň diwar we diwar diýen ýalak hemsaýasy. Inşallah indiki hepdede aýdarys bu Ebu Lehebiň we onuň zenanasynyň Pygamberimize nagadar ezýet berýänliginiň hakynda. Bula indi küllen kafir bolup geçýär dünýäden. Ikilenjisi Hakem benne Abil As, Hakem ibn Abil As, Elhamdülillah bu hemsaýalary birnäçe wagtdan soňra dini yslama muşerref bolýarlar. Üçlenjisi Ukbet ibn Abi Mu'yt. Ukbet ibn Ebi Mu'yt kimiň gürrüňinde Kul a'uzu bi rabbin nasda aýdyp geçendir, Pygamberimiziň hemsaýasy öň bir yslama muşerrif bolýa, musulman bolýa, emma munuň bir zaňňar dosy bardy, Ubeý ibn Halaf, şol sebäpli ýene dininden dänip-däni murtet bolup, kafir bolup, o-da kafir dünýäden geçýä, Kul a'uzu bi rabbin nasyň tefsirini aýdyp-däni eşdirendiris. Ibn Ebi Mu'yt. Dörtlenjisi Adiý ibn Hamra, bäşlenjisi Ibnul Esga, bular-da dünýäden kafir geçýärler. Emma beter kineli, beter boguzly, hesadaty kän Ebu Leheb bolýar bu hemsaýalarynyň arasynda we beter ezýeti-de kän berýär. Hatda pygamberimize ezýet berjek bolup eden işi näme? Bir gün iki ogluny çagyrypdyr ýaňky Okbe bilen Okaýbany. Haý, oglanlarym, diýipdir, eger şol öz zenanalaryňyz Rugaýýe bilen Ummy Kulsumy talak bermeseňiz, men sizden razy däl, diýipdir. Gidiň, çykyň meň öýümden, eger şolary talak bermejek bolsaňyz, diýipdir. Men sizden rezaýetym ýok hiç moga, diýipdir, eger şolary talak berip-de ezýet bermeseňiz, diýipdir. Şondan ol Okba, Okaýba, dädesiniň diýenine gidip-de, Pygamberimiziň mübarek bolan iki däne bir iki tikge nur bolan gyzlary Hezreti Rugaýýa we Ummu Kulsum razyýallahu taala anhuma olary talak berip däne dul hatun edip goýýarlar. Nesip bolmasa şol. Emma elhamdulillah bula soňra kimiň zenanasy bolýa? Tamamy yslam, tamamy jahanyň bilýän zady Bula talak berenden soňra Hezreti Osmany Zinnureýn razyýallahu taala anh gelýär Rogaýýany özüne jüfleýär. Rogaýýany özüne alýar. Pygamberimiziň üçlenji halyfalarynyň biri, Osmany Zinnureýn üçlenji halyfasy, hemmäňiz tanaýanyňyz. Rogaýýany alýar. Birnäçe wagtda Rogaýýa bilen ýaşaýar, emma Rogaýýa dünýäden geçýär. Dünýäden geçenden soňra Pygamberimiziň özi Osman razyýallahu tagalany çagyryp, Men ikilenji gyzymda saňa berjek diýip Ummu Kulsum-da şoňa dakýar. Gülünen adam Osman, ki oňa dünýä şuma Zinnureýn diýýär. Näme diýip? Zinnureýn diýdi, iki nuruň eýesi, sahibi zun-nur. Iki däne Pygamberimiziň gyzlary, iki tikge nur, şolaryň eýesi bolan Osman. Emma Utbe bilen Uteýbe ony talak berýär. Talak berenden soňra, Elhamdülillah, ýene-de Osman razyýallahu taala olary özüne jüfleýär. Birnäçe wagt geçýär, Pygamberimiziň pygamberlik berilenden soňra. Tagryban ýedi ýyl geçenden soňra Pygamberimiziň bir olakan hamysy, yzynda arkadag bolup hemaýat edip duran bir agasy barmyşdyr, Ebu Talyp. Bu Ebu Talyp-da dünýäden geçýär. Dünýäden geçenden soňra kafirler musulmanlara beter şekenje berýärler, beter kän ezýet berýärler. Hatda musulmanlaryň bir fagyr-fugarasy barmyşdyk, zeýifleri barmyşdyk. Şolar dagy Mekgeden çykaryp hol bir çöl-çömmekde, hiç kim ýok ýerlerde şallagyň aşagynda, gülüň aşagynda nagadar-ha şekenje berýärler. Hatda bir şekenje berýän zatlarynyň biri, gelýärler bir şo musulmanlaryň ellerinden, aýaklaryndan daňyp, her dört adam bolup, her haýsy bir tarapdan çekmäne durýarlar, ellerinden, aýaklaryndan. Şu forum şekenje berýärler, sen dinden gaýt diýip. Emma sahabalar her nagadar şekenje berilsele-de, gaýtam, Ahad, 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 bir Hudaý, bir Hudaý, bir Hudaý diýip dünýäden geçýärler. Emma imanyny elden bermeýärler. Soňra görse bu şekenjele boljak däl, gelýärler, Ebu Talyp dünýäden geçenden soňra Mekgäň olakanlary Mekgäň ähline bir höküm etýär, ke, indiden beýläk her kim musulman bolsa, her kim muhammedi bolsa, şol Mekgede ýaşamana haky ýok diýýär. Çyksyn gitsin, nirde ýaşasa ýaşabersin diýýär. Özleri-de tamam şikenje bilen öýlerine girip-de, öýlerindäki zatlaryny alyp gaýdyp, ezýet bilen şeýdip urup-uryp musulmanlary Mekgeden kowup goýberýärler. Soňra-da bir höküm ýazýarlar, Käbäniň gapysynda ýapşyryp goýýar, ki indiden beýläk hiç kim şo Muhammet we Muhammedile bilen, sallallahu taala aleýhi we sellem, hiç kim rabita däni bergarar edip bilmer diýýär. Hiç kim şo bilen gatnaşmaly-da däl, oturyşmaly-da däl bir musulman bilen. Şolardan gyz almak-da dogry däl, gyz bermek-de dogry däl şolara. Hatda bazara gelse, seň tükanyňdan bir zat aljak bolsa şoňa satma-da dogry däl diýip hökm etýärler. Şeýdip-de Käbäň gapysynyň agzynda şol hökmi ýapşyryp goýýarlar. Pygamberimiz buzurgban sahabeler bilen, öz handany bilen hemmejigi gitýärler Şabi Ebi Talyba. Taryhda gelýän gürrüňleň biri Şabi Ebi Talyp, Ebu Talybyň diýen bir ýeri barmyşdyk, bir oýluk. Şonda çadyr gurup, hulasa günüň kölegesinde diýen ýaly, şol gyzgynda üç ýyllap gezýärler şo Şabi Ebi Talypda. Mekgä gelip bilmeýärler, gelse-de hiç bir mamele edip bilmeýärler, iýip-içgi hiç zat ýok ellerinde, üç ýyllap biz şu musulmanlygy, dini, imany elden berjek däl diýip, şo Şaby Ebi Talypda gezýärler. Şaby Ebi Talyp-da pygamberimiziň dünýä gelen ýeri-ha. Hatda, şeýle bir açlyk bolýar, şeýle bir açlyk bolýar, näçe-ha sahabalar, näçe-ha kiçijik-kiçijik oglanlar açlygyň derdinden dünýäden geçýärler. Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu aýtýar, sahabalaryň biri, Hatda men özüm diýýär, şo Şaby Abi Talypda bardym, şolaryň birisi mendim. Bir gaty açlyk ýetişipdi maňa, bir gaty açlyk ýetişipdi, iýmäne-de hiç zat ýok, şonda näme etjegimi bilmäni bir gaýyş bardy diýýär. Bir çerim bardy, goýnuň bir zadyň derisi, özi-de gaty galan, hiç zat tapmadym iýmäne, megeriňki şul, şuny suwuň içinde gaýnadyp, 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 ýumşadyp şuny iýdim diýýär, başga iýer ýalak zat ýokdy diýýär. Şeýdip däni özümi diri sakladym diýýär. Emma şo mowgada ol zaňňar, ol betbagt, Fid-dunýa wal-ahyra, Ebu Leheb, näme edermişdik? Tajyrla däni Mekgä gelýärler, bugdaý, arpa, tüwi, aňry-bäri zat getirýärler. Şolara Ebu Leheb baryp aýtýarmyşdyk, Her kim şo Şaby Ebi Talypdan gelip sizden bir zat satyn aljak bolsa, şoňa on barabar gyýmet bilen satyň diýenmişdik. Meselem, müň tönlük zadyňyzy 10,000 töne beriň diýermişdik şolara. Alsalar-a alarlar, almasala, jynsyňyz geçmäni galsa, meň öýüme getiriň, hemmesini özüm alaýyn diýermişdik. Özi satyn alýarmyşdyk, emma şol pygamberimiziň sahabalaryna satdyrara goýmarmyşdyklar. Şeýdip däni pygamberimize ezýet berýär, azar berýär, şikenjele berýär. Hop. Emma indi şol Ebu Leheb näme güne galýar? Ebu Lehebiň öz-ä kafir bolup geçýär dünýäden, gürrüňi ýok. Zenanasy-da kafir bolup geçýär, gürrüňi ýok. Zenanasynyň-da gürrüňini inşallah indiki heftede aýdarys ony. Emma üç däne ogly, Utba, Utaýba, Muattib. Ol ikisi Utaýba bilen Muattib Mekge feth bolanda ola musulman bolýar, elhamdülillah. Musulmanyň yslama Muşerref bolýarlar, musulman bolýarlar, Uteýbe bilen Muattib. Emma Utba näme? O-da betbagt bolup dünýäden geçýär. Bir gün ol Utbe ike Pygamberimiziň Rugaýýa diýen gyzyny talak berip, ony dul hatyn edip goýdy. Ta Pygamberimiz bäni ezýet çeksin, azar görsün diýip-de, şol Utba Şamy-Şerife tijaret üçin gitjekmişdik. Gelipdir bir gün Pygamberimiziň ýanyna, Pygamberimiz dogry namazda, öz Hudaýy bilen ybadatynda, hiç kim bilen-de işi ýok. Şeýdip oturan wagtynda Utbe gelip-de, dogry Pygamberimize Saňa we diniňe helaklyk bolsun diýip-de Pygamberimize tüýküripdir ýüzüne, Subhanallah. Emma inşallah Pygamberimiziň ýüzüne baryp hiç bir degen däldir. Utba ýüzüne tüýkürip-de, Eý, pygamber, saňa, diniňe helaklik bolsun diýip-däni çykyp gaýtýar. Pygamberimiz yzyndan gol galdyryp doga edýär, Eý, bar Hudaýa, saňa we seniň diniňe duşmen bolan Utbany özüň helak et, bir möjekleri şoňa tesellut, musallat aýlandyr diýýär. Indi pygamberimiziň betduasyny aldy-ha ol Utba diýýäni. Gelip öýe häý begenip hoş bolup, Haý dädejan, bir gowy eden işim bar diýipdir. Ebu Leheb näme etdiň diýipdir. Onda ýaňy şumat Muhammediň ýanyna bardym, şonuň ýüzüne tüýkürip gelýän däde diýipdir. O näme etdi onuň Muhammet saňa diýipdir. Hiç zat edibilen işi ýok diýipdir, fakat gol galdyrdy. Eý bar Hudaýa şuňa däni bir möjekleň birini musallat aýlandyr diýip doga etdi, eden işi ýok diýipdir. Ebu Leheb ýüregine bir gorky düşüpdir. Haý, diýipdir, oň däni dogasy-a kabuldyr diýipdir. Bilýänmişdik pygamberdigini, dogasynyň kabul bolýandygyny, emma hesadat bar Ebu Lehebde. Kibr bar, gurur bar, kabul edesi gelmeýär dini yslamy. Näse-ha tajyr bolup-da Şamy-Şerife gitýärler. Gije bir ýerde galmaly bolýarlar, oturak etýärler. Ebu Lehebiň ýüreginde-de ýöne gorky bar, ki Utbe ogly bir zat bolamasyn diýip-de. Tamamy tajyrlara aýtýar, Jan haýyş, birje gijelikdir. Şi gije ýatmaýlyň, şu Utbeden nigahbany bereýliň, şu Utbe şi gije bir zat bolamasyn, gaty gorkýan diýýär. Tajyrlar-da bolýar diýip, gelýärler, tamamy düýelerini, ýüklerini bir ýerde goýup-da, özleri-de şolaryň orta arasynda ýatýarlar. Orta arasynda ýatmaýar, orta arasynda üýşýärler. Öz orta aralarynda-da otbany goýýarlar. Ki hiç daşyňa gelip sedeme urup bilmesin diýip. Gijäni tä daňa çenli Duçeşmi diýen ýaly garawulçylyk edip çykýarlar. Türkmen nigahbaniýe garawulçylyk diýýär. Garawulçylyk edip çykýarlar, taýynka hiç bir heýwany gelip şoňa asyp ýetirmesin diýip. Emma iki göz bilen nigahbany edip durýarlar, garawulçylyk edip durýarlar, ol iki göz Hudaýyň däni mahlugy, Hudaý oňa görme diýse o iki gözüň açyk bolanyň näme peýdasy bar? Hudaý o gözlerden nury alýar, didini alýar, bir olakon ýolbars gelýär bulaň arasyna, bebir. Ýolbars gelýä, aralaryna girýä, bula indi habary ýok, haçan gözleri görenak. Başga zady görýä, emma şu ýolbarsy görenak. Her haýsyny gelip bir ysgaýa, görse özi mämuriýet berlen adam däl bi. Baryp o birini ysgaýa, o-da mämuriýet berlen adam däl. Ahyrda ysgap, ysgap Otbany tapýa, ysgaýa, görse mämuriýet berlen adam şy, Hudaý tarap, Hudaýtagala tarapdan iberilen heýwan-da. Şondan ony däni dosulyp, Otbany tikge-para edip, gana bulaşdyryp däni şolaň arasyndan çykyp gaýtýar. Daň atýar, görsele birden Otba däni ölüp, gana bulaşyp ýatyr, tikge-para bolupdyr. Eý, näzire boldy bi, daňa çenlem biz gözümiz açykdy. Ýok, göz açygyň peýdasy ýok, Hudaý oň didini, oň nuruny alsa. Şeýdip-de, Utba Şamy-Şerifiň ýolunda tijarete barýan boga, çünki Pygambarymyzyň däni betduasyny aldy, şeýdip helak bolýar. Mel'une fid-dunýa wal-ahire bolýar. Emma indi Ebu Lehebiň özi näme? Ebu Leheb-de birnäçe wagt dünýäde ýaşandan soňra oňa bir dert ýetişýär. Äýne huşy zamanyň idisi diýen ýaly, idis diýen ýaly bir zady endamyna ýetişýär ki, el-aýagy tamam guryp, ýatýar bir öýde. Ýuwaş-ýuwaş, dura-dura däni Ebu Leheb porsymana durýar. Bir porsy is Ebu Lehebden çykmana durýar. Öýde saklabilmeýärler muny. Beter porsy. Daşarda goýýarlar. Daşardan-da ysy gelip dur öýe. Hemsaýalar gyk-çyg edip dur bu porsy näme? Şondan muň oglanlary hatda Ebu Lehebiň ýanyna baryp bilmeýärlermişjik. Birküç däne karger tutup, pul berip, Ebu Lehebi göterdip hol çöl-çömmege äkitip goýupdyrlar. Hiç kim ýok ýerde şu ysy şähere gelmesin diýip-de. Ebu Leheb şol çöl-çömmekde näçe wagt ýatyp, dünýäden geçýär, şol porsulygy bilen. Ölenden soňra muň porsulygy iki barabar bolýar diýýär. Aslan ýanyna karger-de baryp bilmeýär diýýär. Şondan muny näme etýärler? Daşyňrak ýerden bir guýy zat gazýarlar, gabyr gazýarlar. Gabyr diýip-de ýöne bir gazma. Onam-da Ebu Lehebiň indi ýanyna baryp bolanak, ýany golaýyna ýakynlaşyp bolanak porsulygyndan bir uzyn agaç tapyp-da, şol agaç bilen Ebu Lehebi itikläp, itikläp, itikläp gabyra oklaýarlar. Gabryň içine oklanlaryndan soňra baryp gömüp-de boljak däldir. Daşdan durup, daş bilen belläp, daş bilen belläp Ebu Lehebiň üstüni doldurýarlar. Ebu Leheb-de şeýdip dünýäden geçýär, musulman doganlar. Ol Pygamber, Serwer-i kainat, Mefher-i mewjudat, Serwer-i alemiýan, Hezreti Muhammedi Mustafa sallallahu teala aleýhi we sellem, ol buzurgywara ezýet beren adam, wakaan haky we liýagaty bardyr şu forma edip dünýäden gitmek. Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb! Haläk bolsun, gurysyn Ebu Lehebiň iki eli diýip, Hudaýtagala syrahaten metni Kuran edip getirýär. Ebu Lehebiň şikenjesi we ezýetleri beter känmişdik Pygambarymyza. Waka-anda haky we liýagaty bardyr bi şikenjelere. Emma ahyrky gürrüňleri aýdaýlyň, aýdaýlyň, ondan soňra inşallah boldy ederis. Biz bu jeleseden, bu bernamamyzdan almaly dersimiz. Öz hemsaýaň bilen gawy bolmaly musulman doganlar. Öz hanawadaň bilen gawy bolmaly, famylyň, garyndaşyň bilen gawy bolmaly, ahlagyň ola bilen gawy bolmaly. Hatda kitaplarda bar, hemsaýaň senden üç däne haky bolýar diýýär. Hemsaýa üç tüýsli bolýar. Üç forum bolýa, birisi senden üç hakly bolýa. Indi Ebu Leheb-de pygamberimiziň hemsaýasymyşdyk hem-de öz emusy bile agasymyşdyk. Emma ne sileýi rehm ba, ne hemsaýalyk ba. Biz indi Ebu Leheb ýalak bolmaly däl-hä. Hemsaýa üç forum bolýa. Bir topar hemsaýala senden üç haky ba. Emma bir topar hemsaýala senden iki haky ba. Bir topar hemsaýala senden bir haky bar. Hulasa haksyz hemsaýa ýok. Üç haky bar hemsaýa, meselem sen öz doganyň bilen bileje hemsaýamyşjygyň, dädeň bilen, ämuň bilen gel aýlyk haky. Merizledimi, baryp Allah şypa bersin diýip soramaly. Toý tutdumy, barmaly hoşlugyna. Aýat düşdümi, barmaly ýasyna. Kömek gerek diýýämi, barmaly kömegine, hemsaýalyk haky bar şo bendäň. Ikilenjisi, musulmanlyk haky bar. Ol musulman ahyryn. Elhamdülillah bu obada we bu mentagamyzda bir kafir ýok. Hemmämiz musulman, dini yslamymyz bar. Bes musulmanlyk haky bar. Üçlenjisi-de doganlyk haky bar. Agalyk haky bar, dädelik haky bar. Öz garyndaşyňa-da sen sileýi rehm etmeli-dä, kitapda sileýi rehm etmek farz diýýär. Öz familiňe, garyndaşyňa däni gowulyk etmeli. Biz üç haky bar o hemsaýaň. Emma ikilenji forum hemsaýa seň doganyň agaň däl. Ýöne fakat musulman dogan. Oň iki haky bar. Bira hemsaýalyk haky, birde musulman, islam haky. Musulman hemsaýaň bar, baýat hakyny raýat etmeli, ýaňky aýdyşymyz ýaly, merizmi, toý tutýamy, ýasy barmy, hemmesine baryp durmaly. Üçlenjisi, hemsaýaň dini ýok. Yslamy ýok, musulman däl, onda-da hemsaýalyk haky bar diýipdirler. Hemsaýalyk haky bar, musulman däl-de bolsa, o jora kän gatnaşmasaň-da, sen oňa ezýetiň bermeli däl. Şon hemsaýalyk haky bar. Hop. Indi hemsaýaň gowusy nä forum? Haýsy bir hemsaýa gowy? Hasene Basry Rahmetullah Taala aleýh, Awliýaullah. Hudaý Taala hemmämize şol ýalak hemsaýalar nesip etsin. Hasene Basry bir mejusy, kafir hemsaýasy barmyş. Özi diwar be diwar. Bir mejusy hemsaýasy, dikkat ediň, muňa ezýet berme niýetinde bardyr ýa başga zat niýetinde bardyr, öz öýüniň, Bagyşlaň, tuwalatynyň, deşşuýysynyň, fazylabynyň lülesini Hasany Basryň haýatyna çekýär. Degme şuňa akyp dursun diýýär. Indi nagadar zulum, nagat ezýet bi. Hasany Basry rahmetullah gelýär bir depbe ýa bir hivdä kiruý ýalak bir zat alýar şoň aşagynda goýýar. Her haçan dolly gijelikde şony akidip-de hol bir ýerik akidip döküp gelýämişdik fazylabynyň suwuny. Her gün şeýle depbe, gap, bir zat dolduryp goýýarmyşdyk. Bijaýyňky baryp aýtsyn, Aý, hemsaýa, nädip otyň? Galmagally turuzsyn. Gelermişdik, aý, bir depbe, bir zada dolduryp, gijelikde hiç kime kökelmäni baryp bir ýerde döküp gaýdarmyşdyk. Birnäçe wagt geçýär. Bu mejusy heýran galýar, bu Hasan. Hasany Basry näme diýip maňa şikaýata gelenak, näme üçin zeýrenenak, näme üçin gyk-jyk turzanak, şoň üstüne baraýyn-da diýip, özi barýar ýanyna. Eý, Hasan diýýär, Eý, Hudaýyň pi öwlüýasy, pir aga, sen näme diýip bir-de şikaýat etmediň menden, näme diýip zeýreneňak, özüň bilip otyň nämedigini, men-de bilip otyn. Onda Hasany Basry näme diýýär, Men seň hemsaýaň, üstüňe barmana hakym ýok diýýär. Olam bir owadan kep aýtýar şonda, Leýse husnul jawar kefful eza anil jar. Gowy hemsaýa bolmaklyk hemsaýaňa ezýet bermesizlik däl diýýär. Hemsaýaňa ezýet bermesizlig-ä seň öz boýnuňa ahyry. O bilen gowulyk sabyt bolmaýar. Gowy hemsaýalyk nä haçan bolýar? Bel husnul jar es-sabru ala ezil jar. Belki, gowy hemsaýa boljak bolsaň, hemsaýaň ezýetine sabyr etmek, şonda gowy hemsaýa boldugyň diýýär. Men-de, Yslam-da, din-de gowy hemsaýa bol diýip-de tabşyrýar, Pygambar, Hudaýtagala, öz hemsaýama, herçen sen mejusy-da bolsaň, bidin-de bolsaň, hemsaýalyk hakyň bar menden, şo haky bitirjek bolup, seň üstüňe şikaýata baramak diýipdir. Şondan o mejusy Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýip däni o-da musulman bolýa we yslamyň şun ýalak däni dessuraty ba bolsa, yslamyň şun ýalak idesi we fikri ba bolsa bu nagyt oljamyşda bi diýip bu-da gelip musulman bolýa Elhamdülillah. Birki däne hadys-da aýdaýlyň Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellemden. An Aişete razyýallahu taala anha, Kâlen-Nebiýýü sallallahu aleýhi we sellem, Selâsun ya'murned-diýâr we ýezidne fil-a'mâr, husnul jawâr we siletul erhâm we husnul hulk. Aişe razyýallahu taala anhudan anhadan rowaýat, Pygamberimiz aýdypdyr ki, Üç däne gylyk bar. Musulman doganlar özümizde ýok bolsa tapaýlyň şo gylygy. Üç däne gylyk bar, saňa abadançylyk getirýär, obaňa, öýüňe abadançylyk getirýär, we ýezidne fil a'mar, ömrüňi, ýaşyňy uzak etýär, saglyk getirýär saňa. Näme zatlar? Husnul jawar. Äwwelki, öz hemsaýaňa gowulyk etmek. Hemsaýaňa ezýet berme bärde dursun, bir moga ezýeti saňa ýetişýän bolsa-da sabyr etmek, husnul jawar. Şeýtseň ýaşyň uzak bolar, öýüňe abadançylyk geler diýipdir Pygamberimiz. Ikilenjisi siletul erham, öz hanawadaňa, famylyňa, aga, ini, emu, daýy, daýza, gelleje, elti, baldyz, Öz familiňe ýagşylyk etmek, sileýi-rehm etmek. Şeýtseň ömrüňi uzaldyp-da, öz öýüňe däni abadançylyk getirer diýipdir Pygamberimiz. Üçlenjisi husnul hulk, ahlagyň gowy bolmak. Hemme musulmanlara öýdemiň, bazardamyň, dükandamyň, medresedemiň, her ýerde-de bolsaň salamaleýkiň gowy bolsun. Edebiň, hormatyň jaýynda bolsun. Ahlagyň gowy bol, ýüzüň däni hemişe gül, gülküde bolsun, güler ýüz bilen halka sataş, şo-da seň umrüňi uzak edip däni öýüňe abadançylyk getirýär diýipdir Pygamberimiz. Magtymguly şan-da öz kitabynda aýdýar, Zynhar kast etmegin iýdigiň nana, Göwnüň haýry bagla, sytkyň imana, Hiç azar bermegin bir musulmana, Ogry ärden bir dogry it ýagşydyr diýýär. Hiç azar bermegin bir musulmana. Her ýerde bol sen, musulman ady bar dämi, musulmanlyk haky bar şo bendäň. Bes her ýerde-de bolsa, oňa ezýet berme diýipdir. Inşallah galan gürrüňleri-de indiki hepdede aýdyp-da eşitdireris. Ýöne geçen hepde birnäçe suallar bar, birnäçesine inşallah guşyň arkasyndan temas tutulsa inşallah jogap bereris. Birisi günahy kebire nä forum zat bolýar, hukmy näme we näme zatlar bar. Günahy kebire iki form bolýar. Birnäçe günahlar bar, ynsanyň batynynda bolýar. Birnäçeler bar, ynsanyň zahyrynda bolýar. Ynsanyň batynyndaky günahy kebireler, hesadet, ke sureýe ýaňky zatda Felakda aýdyp geçendiris, hasudçylyk, ýa-da kibir gurur, ýa-da riýa etmek, ýa-da şirik getirmek Hudaýa, bular hemmesi ulakan günah şular. Ryýa, hesadet, kibir, gurur. Emma daşarda bolýan günahla-da zina ýalak, arak içme ýalak, ýa ýaňky musulman doganyňa ezýet berme ýalak, ýetimiň hakyny iýme, ogurlama, bular hemmesini bilýändirsiňiz, bula-da daşarda ynsanyň zahyrynda bolýan ulakan günahla, ki hemmejigi-de haram etmeli däl we gaçmaly işlerimizdir. Bu-da Sureýe Lehebiň däni tefsiri boldy. Hudaý Taala hemmämize din dünýämize abadançylyk we öýlerimize, ekinlerimize bereket we iki dünýäde gönenmek we saadat we merizlerimize şyfa we muşkilatly doganlarymyza doga et diýelle hemmejiniň muşkilleri aňsat bolup nahak zindanda ýatanla Hudaý Taala özi däni zindandan çykypda azat bolmagynyň hakynda We ýene-de ahyretde Jennete baryp-da hem Pygamberimizi, hem Hudaý Tagalaň jemalyny görüp-de şu forum oturyşygy gyýamatda etmegi Hudaý Tagala hemmämize muýesser aýlandyrsyn. Enşalla baryňyza-da Taňryýalkasyn berýäs şeýle jelesämize gelip otyňyz. Şeýdip-de gelmekligiňiz wakan hem bize, hem özüňize, hem oba, hem dirimize, ölimize bir iftihar we begenişdir. Enşalla, şu kelasymyz dowam tapmak üçin hemişe şeýle gelip duruň we beter-de etmeli işiňiz iki nefer bolup, her haýsyňyz iki nefer getiriň ýa iki nefer bolup bir nefer getiriň, tainki bu munýalak gowy gürrüňlerden, gowy gyssalardan we hekaýatlardan Barça musulmanlar peýdalanyp otursynlar. Inşallah size-de gaty sogaby kän, gaty sogaby kän. Hatda Pygambarymyz aýdypdyr, Ad-dallu alal haýr kefaalihi. Sen bir ýagşy işe däni delalet berseň, eýnehu şol işi eden ýalak. Bir Namaz öwretdiňmi? Ýa-da namaz bilýänmişdik, namaz okymaýanmyşdyk ýöne seň sözüň bilen, seň kefiň bilen şol namaza geldi, her näçe namaz okysyn tä kyýamata çenli, tä ölýänçä şoň sogaby saňa-da bolup durjak-ha. Hudaý Tagalanyň näme aňyrsy bol, fazly-keremi kän. Onam şu sogaby ýygnamak üçin-de bolsa geleýliň, musulman doganlarymyzy şu dine-diýanata we kelasa däwet edeýliň. Hemmämiz bir Elham üç Kulwalla okaýalyň, öten ýagşylara ruhlaryny şat etmek üçin. Rabbike Rabbil izzati amma ýesifun we selamun alel murselin welhamdülillahi Rabbil alemin. Damla amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Bereketli ýagynyň hakynda-da doga edeweriň. Amin. Allahümme amin. Ya Rabbil alemin. Amin ya Allah. Allahümme amin. Ya ilahel alemin. Amin ya Allah. Ya mujibes sailin. Amin ya Allah. Ya Rabbel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin.